Jumagül daýza naharlar-a gowy bolupdyr, eliňe güller bitsin. Näçerdin oglum? Gyýw, bu näme meň ejeme Jumagül daýza diýýäň? Iki ýyl ýagşyşyp ýörüs. Men seň ejeňe bir saparam daýza diýemok. Eje diýýän. Sen bary seňleşemizmi? Beý diýýäňem. Daýzaň bolsa daýzaň diýer, näme diýeýin oňa? Senem eje diý. Bä, kaka diýmäýinmi ýa baba? Eý, wapşe-de atama-da meňzäp dur ejeň. Bolýa özüňe publika işleme gelsin gije-o gelip otyr. Çaýyňyzam geldi ana. Mamaş muňa eje diýeni biläýse. Başyndan bellidi seň şeýle etjegiň. Sebäbi sen meň garnymdakaň palçyň eşegi diýip gitdi. Şonda sanjy başlady. Iki gün heleý aldym diýip, heleýiň ejesine ejemi diýýäň. Nälet bolsun. Şu iň bärkisi seret pudra. Ilkinji götüm düşende çalypdym. Indi aman. Gitdi şoň önüne süýji naharlaň bişir. Halaýan naharlaň şoňa bişir. Agzyňy Jumaliç.